Dördüncü rite fıkh-ı müyesserden. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulih. Hop, elhamdülillah, Allah Teala'nın tawfiğinden fıkh-ı müyesserden geldik ahkam-ı istinca. Bu taada iki tane bahs var. Bir var istinca, bir var istibra diýerler. Her gaýtana juda gayna kitabın öýde şoň gurulmak. Başta Allah tebarek ve Teala Rabbimizin pak kelamına gelen ayeti getiripdir. Kur'an'da geliri fihi ricalun yuhibbuna en yetetahharu vallahu yuhibbul muttahhirin. Fihi ricalun, şol mescitte bir erkekleri var. Yuhibbuna en yetetahharu, olar qawwar yallar ki arastalanlar. Vallahu yuhibbul muttahhirin. Allah Teala da şol arastalan yalları qawwar yar. Om şolar Peygamber Hudaýsam gözlerine şolar ne yapar mı adamlar? Şunun hakkında ayet Kur'an indir. Şu mescitte bir adamları var, kenamet yerler, qawwar yerler aratanlar. O sahabe-i kiram radıyallahu anhumdan soranlar, ne metdiýäňiz? Ki sizin hakkında şu ayet indi diýenler, olar ya Resulullah bir tertek bilen suw üçürýät diýipdir. Yani o tertek bilen sürünýät, peşewimiz bolsun, teregimiz bolsun we ondan sonra suw bilen ýuwunýat diýipdir diýer. Allah tebarek we Taala'nın ýanyna şudandan çyndan bir ähmiýeti bar. Bendegide şform arasy bolup durmaklyk. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarekdir, ştada hadisini getiripdir. O näme peşewden ödün saklanmaklyk. Peşewden saklanmak ýani hem peşew etmäne gideňde şo taada hem gawa edip ýuwunmaklyk. Şoňa hakkında Peygamber Hudaýsam aýdypdyr ki, qabr adamyň köpsi şo peşewden hora awadan aralanmaslykdan bolýar diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme istenzihu minel bawl, keser peşewden qawdyk awadan toratyndan nämedin? Ödün arasalan o näme diýip? Fe inne ammete adamil qabri minhu. Qabr adamyň köpü näme? Şol peşewden arasalanmaslykdan diýipdir diýe. O şoňa habardar bolmaklyk gerek. Her wagtda peşewden wagtynda awadan arasalanmak gerek. Näpem arasalanmar näerken öýdi derste gelir inşallah. Adam taada musannif rahmetullahi näme diýer? Lazım es istibra qabla istinca diýe. Önce istibra etmeli, ondan sonra istinca etmeli. İstibra diýeni ýuwunmazdan öňçe, süwürmezden öňçe ödüň marahim benehvi galan peşewi, galan tedegi çykarmaklyga diýdi. Şo nagda adamdan moşkili ýok aslında. Şo gat bollu, aňyny geljek oturan dat ýok. Peşewde şeýle, tedegide şeýle. Ýö nagda adamlar beýle diýär. Nagda adamda bar bir ozly bolýar. Peşewden sonra ýene de dor gaýtjak gala gutdy 3-4 gatra gaýtýar. Oşoň bilen tedeg etdi, tegedinden sonra da barahim ýuwundan sonra ýene gaýdaýa. Oşol adamlar ne bir ýol oýnaýarlar. Ähemmet ýamana. Ýelin bykynda goýýar. Ya gatana goraýan ýere urýar. Şoňa mene her bir adamyň tertibi bar. Şo galan tedegi ya galan peşew barahim benehvi çykarmaklyga şoňa näme alat etmek gerek. Nagada adamdan kymyndan öwüşdi bolýar. Ýuwunýa, çykýar. Adam bir 4-5 sağa gedýärler, 10 sağa gedýärler. Adam aňyrdan bir gaýtjak tap barahyn gaýtjak ýerine gaýdyp, ola ýamaşlardan gelip ýamaşlardan ýuwunýarlar. Ýamaşlardan söwürnýärler. Şoňa istibra diýildi. Şundurpilmi? Ýuwunmadan öňçe, ýa ýuwunandan sonra ýamaşlardan gaýdyp, ahyrky nahaýeten ýuwunmaklygyndan öňçe edilýän fe'illeri ki, şo peşew dehre çykarmakdan şem edilipdir. Şoňa näme diýilýär? İstibra diýilýär. Nagada adam karşı ýuwunmadan öňçe bolýar. Asly istibra şo. Nagada adamlar ýok, ýuwunýarlar, çykýarlar, ondan sonra marahym birsi işletýärler. Şo taýda marahym awwal istibra etmek gerek. Eger bir adamyň nämeti bolsa, şol müşkili bolsa, o waswasaň hakynda menden awwal hyzylete, oň hakynda aýdyp berdim ki, bir adam waswasa sonra oň juda gany görürüm. Amma istinja diýip näme diýerler? Şol ýuwunmaklyga diýdi. Türmeklige diýdi. Indi ýuwunmaklyk, sürünmekden de öz meratibi bar. Bir yerlerde bolýar ki ýuwunmaklyk barahim farz bolýar. Bir yerde bolýar ýuwunmaklyk wajyp bolýar. Bir yerde bar ýuwunmaklyk sünnet bolýar. Adam şoň her gaýnyň öz ýagany görürüm. Ana wada gaýat wada adamyň terek jaýdan eger bir derhem diýipdir, derhem işi aýan çokaجygy bar. Şoň endi adatdylar, gadim bir iktimelik bolap, şoňa mensburda. Her kim elin ayası mağdar. Eger için yumuşak bolsa teregedende. Oşol barahim yayrap da barahim bir derhem migdardan edafa yayran bolsa,
Ona yumaklık farz bolýar diýip. Yok, doğru bir derhemin özü bolsa, endazy derhem bolsa, ona yumaklyk wajyp bolýar diýipdir. Eger bir derhemden az bolsa, onda yumaklyk näme sünnet bolýar, serfen, ýa-ni näme sen bolýar, terek bolýar söwürsen bolýar diýipdir. Indi gurrunma, etek kim görüpdir, näçe mudda ýaýralygyny, habaryň ýoksa etekden. Odam sadece gurrun, bula behsi ilmi, kitabi gurrun şey. Farz bol, tenara farz bol etmeýän ýumaly, wajyp da etmeýän ýumaly. Farz terk etmek de haram, wajyp terk etmek de haram. Farz terk etgende günah, wajyp terk etgende günah. Bu wajyp farz bolatda näde döräpdir? Onu şu aňyrdaky delile görä, Qur'an-y hadisten şoň mebnada we hukmlar fark edipdir. Hop, bu bir gurrun. Indi wada ýene emeli taýdan şeýde. İçin gaty bolsa, terek gaýtýar, goýnun gumulzy ýalyk bol, kağıt narypdirdiň, birda diýipdirdiň. İçin gaty bolup bala hammat gumulak gaýtýar senden. Gumulak gaýdanda sen serfen marahim terecik bilen töwran qanam çık gaýtsan bolýar, muň müşkil ýok. Emma ýok, umumy suratynda işler ýumşak bolýar, haty bu atby rogan hay şimiýaýlar bilen, bize berdilen gantlar bilen şu gant beşärede bara, çym gydyldatdy ýaşy. Muň başyna näme bela gatyrýarly bolsa, çuwagat getiripdir, bu ömüde goýupdyrlar. Ulasa şu şimiýaý imitli bilen köplen işler näme gawşagly, adam için gawşandan sonra hetmin şu ýumaklygy özüne lazım tutunmaklyk gerek yani istada. Hobini kitabyň özüni okuyar. Kitap şu günü raýat bolýar. Amma istinja yani yuwunmaklyk fesleran tefsili ati yani ayendas. Eger necaset az mahraja hiç tecavüz kerdi. Teregin mahrajından çıkıptır, tecavüz edip ve beşter andazı yek derhem bot. Bir derhemden indikan elin ayatynyň çokujuğundan ne kam botdur. Pes şu sene mahraj ba farzas. Bezende var ahimten terek çıkan yerini yuwmaly bolýar, yuwmaklyk farz ve namaz hemra ba necaset jawaz edalet. İçin yumşapdyr haqqy şu toğratynda yuwmanjak bolup namaz okujak bolan o bilen namaz bolmaýar diýipdir. Ve eger necaset az mahraja tejawüz kerdi, için yumşakmışdyr, belli de öýde töwreni ýaýragly, eliň degirinde näme etýär? Terek gaýtýar. Ve bendazy yek derhem 5 ne bot, dogrusa bir derhem migdarsa. Onu butada näme? Azbeň buradan baab wajib. Butada aýyrmaly. Yani o bilen namaz bolmaýar diýip aýtdy oşon, wajib terk etmek o da olahan günah käsir. Amma eger necaset az mahraja hiç tejawüz näker. Yani qıbaraqym bir adazyk hakimiste gumulak burada gaýdypdyr diýip gatyja gaýdypdyr, ýaýranda diýok. Pes istinjazeden sunnetes jawaz derkesler istinja fakat baab iktibaşar. İşte marahim ten marahim serfen marahim suwulan yum çıkaysam ya terek bir marahim şu çıkaysam marahim şuna näme etýär? Gonjaýyş bar yani. Çündi bilemet ýanady. Fakat suwulan yum çıkaysam bolýar, serfen terek bilen başla, toprak bilen birda bilen arasaň bu toğrasında da müşkil yok yani. Indi eteki ibaratı bir mudar bala payını edipdir şey. Şunu şu form yazmalmış aslında. Eğer çenançe necaset bendazi yekter hemlerisiydi bu, cevaz dalet ki bersen yamanın ektebaş evet. Veliken şusan bana behter az. Şunu şey etmeli. Farsiydi Afgani formlaq da şunu etcek oluyor da eğer çenançe necaset bendazi yekter hem barmaptır yani başta aydan kurum. Adacık endecik içi yumuşak şey değil mi? Onlar şunlar serfen yankı, daş bilen, toprak bilen, desman qağri bilen, şın mensatla bilen adacık da endecik içi yumuşakmış ki bir derhem mıqdarsa barmaptır. Ondan mınşalatla ayırttı balakim. Hakikaten böyle yani ama onda da için bana yumuşak da olup endecikten nizahat yaylığa da yine suwulen yumaklık qawy. Yani emeli taydan özlendiginde bu zamandan toprak tapmaklık kıyım olur. Hem yerde daş olur, timan olur. Şey değil mi? Kaşi olur. Adam eğer ikisini uyuşturup bilsen beter qawy. Yok bolman da bilen serfen suwulen yumaklyk da şoda näme etýär? Kefayet etýär. Eger törmelle olsa maksus ýanky deşýüm malakim öd hakty bolýar ýanky. Nisma qadyt bolýar. Şoňa meňe satlar törmeli. Ol bir roznama bolýar, bir dap bir ýeke oňun içinde ýok diýen Hudaýyň ady bolýar, peýgamberiň ady bolýar. O da atlaryna törmek dogry däl. Ya aqagdan törüp bermek, aqagyny bir istemal bolýan da o da atlaryna törmek dogry däl. Meňe bir daplar iki könüldir, galypdyr, ýalgyldat ütüni ýok bolsa, onda bir müşkil ýok. Hop. Ve behter ines ki mahraj evvelen basen yamanından pakınat sepes anda baab beşuyet. Zira inşive der zafet kamil teres. Qavutu şeriftir der ki nämesin uçan tefrek bilen, toprak bilen ya desman qağdı artırılmalı. Falan tuğulen yumaktık. İnki qavut şey. Musabbas ki basen edet sanki istijabı zarat. Yani toprak sürülende ne etmeli?
3 tane daş ya 3 tane tertek bilen ya şoparım hayta birden arasam şu 3 etmeklik bu da musabbattan bekti bakardan beddua edersen ya badeksen caiz es. Eğer çenace nizafet ben hazır. Bir tövürende ten arasalamtır da için katılmıştık. Öyle mi? Ya amanı peşavun ağırcık geliptir. Tutaptıran o atın. Bir tövürden ağırına kayıtmacan biliyordun. Şu bilen ne var akıyım? Yani bir 2 tane daş bilen modun ya 1 tane modun. Bunda kifayeti var. Ondan sonra deyiptir ki yunup bollun ne? Öyle arasaladın sonra ne elin yum ol deyiptir. Ve çon ezmesine mudan basen farar geldi. Evvel de suhut ve beşuyet. Bak işte ben yanlıştım ben tertek bilen tövürüp bollun. Desmen kadar tövürüp bollun. Uçak yumuşak var yani. Uçak elin yumalı. Ondan sonra ne? Peşav cayını dehlet cayını yumak gerek. Ne elin yumalı? Şonu keten hop elin her burada da diye. Bu otada 2 tane değişik yer var. Onun malahim necaset girecek. Sonra virüs girecek. Sonra mikrop girecek. Meriçine sebep bolamır. Ama da musab ki elin ne etmek gerek? Yumaklık gerek. Onu böyle de müşkil var ya. Kunluk yok onu. Fakat öyle şeyde kısıp koyupturlar. İkelin yüzük koysan öyle üsvasını koysan açacak o. Ne çaren nihayeten bir tutup barahim bilenin yumak. O bir tutup da oylerin yumaklık. Öyle kavuşu ki şuyda barahim kunluk koyulsun. Yoksa barahim su biterken estağfurullah müteessifane. Hoven ikmulet ba diye tam şöyle tokudeyin. Ve mahalle necasete bayat ançınan pakı temiz saadet. Ta bu yan kamilen ezbeyin beraber. Hop inni daşvan tövürünün, toprakvan tövürünün elinde yuğdan. Kav edip inni ölen arasaladan. Ne kadar arasalamalı? Onu deyiptir, şon iyisi ayırlayan şey yumalı deyiptir. iyisi ayrılmalarını nece bilecek? Onu Türkmen ulamalar bir deyiptir şonu nemede kakırdıklatmalı ya. Şu yuvanda kırt ediyor ya. Yani şon rogani, şerbisi, şon necasetten mırgalen eser var ya. Şolar barakım gideni gitmeden bilecek o ne beni? Şonu kırt ediyor da arıtaranlığı belli oluyor. Ha inne bolluğu deyip şonu turdan oluyor. Yani kavsa neyme? Bimen yani pişnihadım şu. Deşiyon içinde bir bölük barakım sabun koyulsa. Hakkı yoğunun öte şu dikkat eden köplen şortlarda, balaklarda bir sarı cay galiyor. Ne sarı cay galiyor? Oğula ota derleyen yer. Yürüyünde de adam şuradan birbirini yapıştıran yer. O derlep de barakım şuradan renk veriyor. O avvela necasetten en de çıpırdak katı o üstüne oluyor. Şu tuğratında barakım köplen şortlarında atma barakım yani balanın ortanı oluyorsan şurada bir renk bottu. Adam şolten çından aratacak adam maqdur bolsa deşüyde sabun koymalı. Hakikat kakırtıklattın mı? Kakırtıklattı onu. Sonra hem malakın şol öt terek cayına sabuncuk çalıp qavuc edip şoňsy hem elini tayır diye. Hem de malakın qavuc uğratan renk betiyse gitmeye eli näme beter sortun qawudan araslanacak yani. Bir ette qawu yani. Ve çön azizsin Jafara geldi. Ondan sonra gelen malakın yani yunup bolun da ettin da hiç çıkınlarını. Desse işte beşuyet Vanda hub beşuyet tabuy necaset kamilen bertaraf şevet. Elinden de näme şol teden iyisini ayrımallan. Hop sabun mota sabun olmasa bağın yaprağı. Ola da o okaliptus yem näme? Şon hotan portakalan hotan. Enki behterin näme yer? Yere süykep de barakım elin itini rahat suratına ayıp başacaksın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Bir soru şunsuna bolugly hop ayak goldan yunup bolandan sonra sabunda turmaklıkta ihtimali tahrik bolmaklıkta var cavan oğullara. Keşon iyi var hem istimna varsa o basit mesail müşkilatlar peş getirdin. Eğer bir adam şoför müşkili bağ olsa ol iş etmesin. Bir ki cavan oğullar yani bir cinsi taylan tahrik bolmayacak olsa neçiş etmek gerek. Bir ayan kıyışını ayak gola varanna ya hammamı varanna, immanı sabun çalanna, şu kavat yerine çalmadın, o ne deyip, şu adamlar şu terdik etti. Ondan değerde dışarıda da birisi işleri etten peyda veriyor. O ne mi? Avval baştan yüdün yatmasılık. Yüdün yatmaklık şeytanın yatması deyip, Peygamber Huda Aleyhisselam. Yüdün yatsan malak nimet yapot bukot. Şol cavan oğullar terdik etti yanda. Şondan malak gevren çekmektik gerek. Ondan berde daracık mayo burdak giymeklik şu da barahim nemet diye tahrik etdiye cavan oğulları zatları. O şu tadan barahim giyin şort giymeklik yasın şort da giymesin bir adam hi jurmuş görüyor. Şu da cavan oğlanın tahrik bolmasına sebep oluyor. Onun şu turatında on hakkında hasan neme hifazete nazar etmeklik.
İnsan şol görüp göze yürege düşýär da. Nazratun feselamun fekelamun femau'idun felika. Felaka. Yani cinsi gomrahiler irtibat hay nameşru. Şular nereden başlıyor? Awwal nazratun gözlemeden başlıyor. Toram idi salama var ya. Toram idi kelam kepleşmeklige var ya. Soram karara var ya. Soram nemet ya. Soram itiraka var ya. Olum bir zaman onun ne da? O diye de istedi diye celbap gedirýän oğlan uşaklaryny yüzüni örtdirýärdiň, ellik gedirýärdiň, zat etýärdiň, onşu celbi teveccüh etýär jamada. Men dedim celbi teveccüh edip gaza dedim, ola qaraq taplı diýerler awada beray evvelmer celbi teveccüh etýär. Şoňa men şu awada bir jedidrak renkde bolsa bir bolbara celbi teveccüh etýär. Bir jedidrak bir sagatda hyýabanyň ornuna oturup celbi teveccüh etýär. Her bir zat celbi teveccüh etýär men dedim. Celbi teveccüh etmeklik maksatda hecaptan dedim. Şu hecaptan maksatçı dedim ki sen men namazym gözläp tehrike şehvani bolmalyatyn dedim. Sen men namazym gözläp, sen men gydym gözläp, sen tehrike cinsi bolmalyatyn. Hecaptan maksatçı, başka maksat men yok dedim. O bagyn bu kefi erki adam da düşünýär da. Muny helele ha düşünmediler. Bir erki adamla wagty kelenşdan birden ana şol 5 ýyl bitir aňyrdan barýar. Wagty keşoň hejabı yok. Bilýärmi? Hejabı yok. Ýöne hejab 5 ýyl bitirden soňra erki adamdan gözler zoom etýärler, şoň ýerine ýanmaşyna, şoň mara gewtine, şoň bolup başyna, şoň ýürek gelişine hot nämet tehrik bolýar. Men hejabdan maksatçy diýdim ki biz sen namysyny göremizde, ýa sen gelip men namysyny görende sen tehrike cinsi bolma. Sen marahim şu doğrudan tehrike şehvani bolma. Şu hejabdan şu maksat diýdim. Ona aýtan ýoňa ýene bir kepde aýtdym men ýene. Ona aýtan diýdim, inelekim giýje diýdim namysyň ýanyna baranda diýdim, eger sen namysyna gaýym bolmasaň diýdim, men namysyma gaýym bolmasam diýdim, jawan oglanlar, erki adamlar şol sehnäni görüp, şoň ýüregine düşüp, inelekim oglan şoň ýanyna baranda şeytan şu sehnäni ýadan salyp diýdim, şeýle bir iş diýdim, ýorgonsynda bolýar diýdim. On başynda oklapdy. Hejab gawdat kim falan. Men diýdim oňa diýdim, ýene mesele bar diýdim. Hejab Türkmen serhada dedim, hejab bilen awratyn farky bilen aka dedim. Awrat namazda awrat bar da bilýär, namaz hele kilit çykurt durýar. Taşyn kökeden ak, gamany iljadyň goşorundan bärin kökeden ak, topugyny eten kökeden ak, göňün kökeden ak. Ama o del awrat. O keten namazda farz kim? Hejab meselesi daşarda. Daşarda yani bir poşeşi giymeklik bir namysymyz. Ki ýürip barýar kaşyň endamyny tandyramaklygy, ýürip barýar kaşyň marahim ýanmasynyň belli bolmaklygy, ýürip barýar kaşyň ýele garşy bolup gelýär, şu emmanyň beramady belli bolmaklygy başga erki adamlary tehrik etmeden. Men hejab hejab bolýar. Onda sen marahim şen çäri näme? Sen maňa jelbap getirmesen başga hiç sürýär ýok. Bir poşeşi kellen diberinden ta topugy gelince burada diýip kullen marahim şeýle bir awodan Arabi çadır ki var yürüp böyle kanemet diye belirtmeye. Celbet teveccüh et diye öftesin. Biz celbet teveccüh ettiğini yetmeden öyle işimiz yok. Bizim hezatın maksadımız şu olmalı ki halk bizim namazını görüp tehrike şehvani olmasın. Bunu erki adam da düşünüyor. Şu an biz bolmayaq mı demme ona. Şu an nihmeden yürüp böyle. Şu an huda deyip zordan gözüne tevaklayarsan. Bu yürüp başı var ya imansuz yani. Öyle. Cavan oğlunun imanlarını yakyandadır. Adam şu taydan var ya eğer bir adam o gurrun başına varayın. Ehyanan yankı tehrike ama cinsi bolmaklıktan korkan mata onda sabun dadi ne hammamda ne de suyda başka vaktlarda şu öz qabat yerine salmanla hemin tözü göstermek gerek.